bir de yetimin malını ima oring deyip qow tefsirli geçti. Yetimi saklayan menen men kahateyn deyip ikvarmağın yaqin bolşyal cennetimin menen bile olar deyipdir. Behterin öy içinde yetim olan öy. Betterin in bidirek öy içinde yetim olan öy deyipdir. Ol yetimi ki ol öyde sinanlayan bolsa, ihtiram koyulyan bolsa, muhabbet edilyan bolsa behterin öydür şu. Ol yetimi ki eziyet azar berilyan bolsa, hakkı iyiliyan bolsa o in teliketerin öydür o taayı. Behterin öy ve bidirekterin öy yetim saklanyan öydür deyipdir Peygamberimiz. Ela ta negeriyet ki erşi azim bilarzet hemiçun begeriyet yetim. Bir vaqtda yetim saklayan bolsan vurmalı bolyan. Eger şu oğlun bolsa vurjak bolsan bir yetim oğlunu vuraga diye kitapta. Yine de tekrar edeyin. Mesela şuluk etip duran oğlun bolsa vurjakmıştın. Bir yetim oğlunu bir vurma hakkın var. Edil şu oğlun yaladı. Yine de vurmadan başka yol tapsan şoňa bar deyipdir. Yetim ağlasa arş titreýär deyipdir. Ala ta negeriyet. Haberdar bol yetim ağlamasın ki arşi azim. Hudaýyň ulu arşi bilarzat hemiçun begeriyet yetim. Atası yok, barması yok, canası yok, hana diýjegi yok, kucağına aljagy yok. Yetim ağlasa arş titrer, şon ağlatmajak bolun deyipdir. Çobini yetimi serefkende piş, medeh bu seber ruye ferzende hiş. Eger bir yetim oğlan seni gözläp duran bolsa, on gözüniň alyna öz oğluny okşama deyipdir. Öz janaň okşama dädetiniň ýokdugyny ihsas edegamasyn deyipdir. İslam dini muhabbet dindir dogullam. Şeddat diye, şedid diye iki doğulmamış, olan kisi padişahmış, şedid de dünyadan geçiptir, şeddat dünyanın kan yerini alıptır. Tamam, bir asmani kitapları, göňden gelýän kitaplar, Hudaý tarapdan gelýän kitaplardan haber bağmış, öyle bir zalimmiş. Tamam, bir aýdypdyr, men nipdir, yerin yüzünden bir cennet saljak deyipdir. Tamam dünyanın yüzünde kızıl kumuş görseňiz ýygnaň diýipdir. Tamam ýygnapdyrlar. 10 ýyllap aýlanypdyrlar, ýeriň ýüzünde behterin hawaly ýer tapdyrlar, bagly, bir otly, hemme zady muhayya bolup duran 10 ýyl aýlan tapdyrlar. Oham oň içinde gasyr tikmädirdiler, cennet bezerjek diýipdir. Bir fersah der fersah, 6 kilometr der 6 kilometr edip başlapdyrlar. Tamam, heş koymal kerpiç koymallar. Bir kerpiç kızıllan, bir kerpiç kumuştan. Bir kerpiç kızıllan, bir kerpiç kumuştan. Ama bir kasırları becerellerinden sonra yapları geçirttirler, suları geçirttirler. İçine de tamam elmas, lu'lu, murvarit oklaştık koyttirler. Her yeri edil şu cennetin kâl edecek bol. Ama zulüm yüzünden her cenane erkek bolsan kızıl kumuş bolsa alıptırlar. Şol ahir becerilip bariyaka bir yetim oğlancığın boyunna bir iki misqal kumuş galypdyr. Aňyrdan bir zalimiň birmiň de boýundan alaqana silkip qırıp mındalyp gitipdir. Ýanky çağa doga etmäge durupdyr. Ya qiyasal mustagisin agisna. Ey kömek isteýänlere kömegiň ýetirýän Hudaý, bize kömek ber, bu kadar zulümleri etdi. Dadymyza ýetişmeýän bir iki misqal kumuşum matdy onu alyp gitdi diýipdir. Ol şattady da habar beripdirler, sen leşkeriň menen gel, inni bir bostanyň cennetin amada etdik diýip. O da näçe aýlyk ýoly ýurdu bilen, goşuny bilen, leşkeri bilen hemmesi ýygnanyp gelýär kala. Ol çağa, o jana da doga edipdir, feriştere de amin diýipdir. Oham birje ulluk ýol galanyna ýetip gelýär kala Hudaý Taala ferişteni ýertir bar qyýgyrda şolaň hemmeden helagat. Ýeriň ýüzüne gelip de ferişte de aýnanyň ses bilen qyýgyryp, olaň hemmesi helak bolupdyr. Zuret erpiş mirebet bama, ba Hudawende qeýipdan nerebet. 3 beyt Sa'di aleyhirrahmeden qowqulasyň şini. Zuret erpiş mirebet bama, ba Hudawende qeýipdan nerebet. Eger zoryň bize de ýetýän bolsa, zoryň gaýby bilýän Hudaýa ýetmez diýipdir. Zur mendi mekun ber ehli zemin ta duai ber asman nerevet. Bir wagtda özüňden etekräk döwletde adamymma, pulumma, zädimma diýip de bir zeif adama zulüm edagama, bir wagt bir dogaň meri göňe aşyn uçyk gidegamasyn diýipdir. Behem ber mekun ta tawani dili ki ahi cahani behem berkanat.
Bir wagtda bir çağa, bir jana, bir denana, bir erkadam, bir zayıf adam içinden ah çekamasan, bir zayıf adam ah çekse dünyanı behem vurar dipdir. Ol jana yetim olan ah çekenne bir leşker, bir uluqan dünyanın padişası bolup duran Şaddad leşkeri bilen bile helak bolmadymy dipdir.